Siziň iň ki telekäňiz müjerret gezýäniňizdir diýip. Ölüleriňiziň-de erbet ýagdaý bilen geçenleri müjerret geçenlerdir diýip. Onuň üçin biziň köne enelerimiz gahary gelip-de bir adama garganda haý, müjerret geçen diýendir. Müjerretlik gaty teleke zat. Bir adamynyň ybadady hiç wagt bitewi bolmaz diýipdir, tä öýlenýänçä. Haçan öýlendi, şonda ybadaty kämilleşerdik. Biziň fikrimiz fikri Kurany bolmaly, fikri pygambary bolmaly, fikri şer'i bolmaly. Fikri waswasy, fikri şeýtany, fitri lagyny bolmaly däl. Bismillahirrahmanirrahim Hormatly mu'min we musulman türkmen doganlar! Ustady muhterem El-Haç Abdurrahman Ahundi Teňňitananyň öýlenmekligiň zaruryýeti we öwlady köpeltmegiň ähmiýeti hakynda aýdan gürrüňlerini 783-nji şumarada 58 dagyga we 21 saniýanyň muddatynda dykgatyňyza hödürleýäris. Bu gürrüň 1396-njy hijri şemsi ýylynyň ferwerdin aýynyň sekizinji güni Kümüşdepäniň Altyn tokmak atly obasynda ýerine ýetirildi. Diňläýliň. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi nahmaduhu we nesta'inuhu we na'udhu billahi min şururi enfusina we min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Vettakullahellezî tesâelûne bihi vel erham. İnnallaha kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenü ittakullaha ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yagfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Ve sallallahu alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Emmâ ba'd. Hormatly aziz musulmanlar! Hak Tebarek we Taala bize inderen Mukaddes Kitabynda fermaýyş edýär, Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. We lekad kerremna beni Adem. Biz adam oglanlaryny sylagly edip ýaratdyk diýýär Allah Taala. Allah Taalanyň ziruh ýaradan mahlugy üç bölüm bolýar. Bir bölümine ferişde diýerler, bir bölegine jyn diýerler, bir bölegine ynsan diýerler. Ýagny Allah Taalanyň zi ukul ýaradan halgy üç bölüm, halgy nury, halgy nary, halgy turaby. Halgy nury, olar perişdeler. Hudaý Tagala olary nurdan ýaratdy. Olaryň wujudynda nebs-u şehwet ýok. Syrfy akyl. Fakat durmuşyna akyl, ol Hudaýyny tanyp, Hudaý bilen bolup durlar, zerre-i Hudaýdan gafletleri ýok. Ikilenjisine halgy nary, olar jynlar. Ol perişdeler halgy nury, olarda erkek hatynlyk ýok. Fakat akyl Hudaýyň gullugynda, ikilenjisi halgy nary, Hudaýyň otdan ýaradan mahlugy, oňa jyn diýerler. Olarda ner madda, ärlik hatynlyk bar, örňeýä, olar-da mükellef biz ýaly, Musurmanda bar, kafirde bar. Üçülenji halgy, halgy turaby, Hudaý toprakdan ýaradan mahlugy. Şo toprakdan ýaradan mahlugy biz ynsanlar. Şi ynsanlary Hudaý tebarek we taala sylagly etdim diýýär. Jyndan-da muň hormaty ýokary, ammatyn-nasyň hormaty ammaty-melaikeden-de ýokary. Şeýle sylagly edip ýaratdy. Näme üçin Hudaý Tebarek we Taala özüni tandyp-da, Özüne gulluk etdirmeden çüri, Hudaýyň hikmeti şeýle şuny isledi ki, bir mahluk ýaradyp, özüne tandyp, özüniň gullugynda bolmadan çüri şo mahluk-da tä kyýamete çenli köpeler ýaly şolary är-hatyn edip ýaratdy. Bes onuň üçin biz ynsanlara Hudaý tebärek we tealanyň buýrugy şu boldy, Euzu billahi mineşşeýtanirrajim, Fenkihu ma taba lekum minen-nisa. Eý, ynsanlar! Biz sizi gowy mahluk edip-de sylagly etdik. Hemme mahlukdan sizi, heýwandan-u, jyndan-u, beýleki jemadat-u, nebadat, hemmejik zatdan siziň hormatyňyzy ýokary edip, barça zat siziň teshyryňyzda edip goýduk. Şeýle bolýan bolsa, size iň üstüňizde goýan wezipem şu, siz nikäleniň. Ol nika düşýän ejnebilerden özüňize nikäläp, her erkek özüne nikäläp söýen hatynyny alsyn diýýär. Ine, şu öýlenmeklik Hudaý Tagalanyň buýrugy bilen biziň boýnumyza parz bolýar. Şonda Hudaý Tebarek we Taala ynsanyň wujudynda garyzy şehwet goýdy. Şol şehwet ynsany zynaga, teleke ýola eltäjek bolsa, Hökmän muny öýlenmeli, täki bir hatyny özüne halallap-da nika bilen şoňa teskin tapar ýaly. Eger zyna eltjegi jezimde, ýöne 150 ihtimaly bar, bu suratda öýlenmek wajyp olaň boýnuna. Emma halaty addy, hiç wagtda zyna barjagda jezimde barmak ihtimaly-da ýok, aram-u aramyşda gezip ýören ýagdaýynda oň öýlenmekligi sünnet-i muakkede. Ine, Hudaý tebarek we taalaň buýrugy şu boldy bize, Siz öýleniň diýip. In ýekunu fukaraa ýugnimihullahu min fazlih. Eger şu öýlenýän adamlar garyp bolsa, fagyr bolsa, Hudaý tebarek we taala şolary öz fazlyndan baýydar diýdi. Ine bir pikirler bar. Mahsusan juwanlarymyz biz heniz işlejek, sermaýa ýygnajak, öý salyp, maşyn alyp hemme imkanatymyz muhaýýa bolandan soňra biz öýlenjek diýip aýdýarlar. O pikirler bi Kuranyň tersi, şeriatyň tersi. Şon öýleniň, garyp-da bolsaňyz, Hudaý sizi baýdar diýýär. Hezreti Omar razyýallahu anh aýdan fermaýşy bar, Ajaban limen ýebtagil gina bigaýri nikah. Geň galýan men diýipdir. Heý bir geň galýan birinji adamlara öýlenmäni baýlyk baýlyk tapjak bolýarlar diýip. Baýyjak bolsaňyz, öýleniň diýipdir Hezreti Omar. Onuň üçin ynha, nikahyň bär başy sünnet-i muakkide. Pygamber Aleyhissalatu vesselam fermaýyş edýär, Men ragaba an sünneti feleýse minni. We inne min sünneti en-nikah. Her kim meň sünnedimden ýüz öwürse, şol meň ýolumdaky adam däldir diýipdir pygamber. Meň sünnetim-de öýlenmek diýipdir. Biz hökmän erkek adamlar öýlenmeli, gyzlar-da hökmän durmuşa çykmaly. Ikisine-de parz izdiwaç. Ýene bir hadysynda Pygamber Aleyhisselam aýdýar, Men ahabbeni felýestenne bi sünneti. Her kim meni söýýän bolsa, meniň ýoluma girsin diýipdir. Pygamberiň ýoly-da näme? Öýlenmek. Bes Allah tebarek we taala bir ynsan atly mahlugyny ýaratdy, tä kyýamete çenli. Şu köpelip-de Hudaýy gulluk etsinler, Hudaýyny tanysynlar, Hudaýyny bilsinler diýip, şondan şir Hudaý tebarek we taala bir ynsany ýaratdy. Bes öýlenmegiň felsebesi üç zatdan çüri. Bir felsebesi taaffuf, bir felsebe tenasul, bir felsebesi taawun. Ýagny ynsanlar köpelmeli. Nesil-nesil tä kyýamata çenli bara-bara ynsanlar köpelmeden çüri Hudaý tebarek we taala bir nikahy ýol edip goýdy, pygamber şuny ýol edip goýdy. Ikilenji felsefesi taaffuf, ki ynsanyň wujudynda garyzy şehwet bar. Şo garyzy şehwet ynsanlary bikar goýmaýar. Hökmän günäge eltýär, zynaga eltýär, mizandan düşürýär. Şo jüre günäkär bolmaz ýaly, afife, päkdaman bolmadan çüri Hudaý tebarek we taala Nikahy ýol edip goýdy, pygamber nikany sünnet edip goýdy. Täki öz halal maşgalaň bilen teskin tapyp-da, nameşru işe barmaz ýaly. Ondan soňra üçünji felsefesi taawun. Ke ynsan ner madda bolup jübtlenmeli, bir-birine kömek bermeden çüri. Äriň zenana ihtiýajy bar, zenanaň äre ihtiýajy bar. Ol bir-biriniň kömeginde bolmaly. Erkek gitmeli daşarlardan kesbi-kär edip-de, zindigiň sermaýasyny tehiýe etmeli. O zenana-da içerde maşgalalary terbiýet bermeli, çaý-naharyny teýýarlamaly, egin-başyny ýuwmaly. Şidire bir-birine kömek bermeden çüri nikahyň felsefesi şi. Onuň üçin muhym, iňki ulakan muhym zady tenasul. Şony Pygamber aleyhissalatu vesselam bir hadysynda fermaýyş edýär, Tenakahu teksuru fe inni ubahi bikum el umeme ýewmel kyýama hatta bis-sakbi. Eý ummatlam diýýär Pygamber, siz öýleniň, köpeliň, men siz bilen gabarjakdyryn kyýamat gününde. Hatda bir düşüdiňiz-de bolsa, şonda bir ymmatym hasap edip gabarjakdym. Kyýamat gününde hemmejik pygambarlar Hudaýyň öňünden reje geçjekle. Şonda Muhammet aleýhissalamyň ummaty beýleki ymmatlardan kän boljak. Meň ummatym kändir diýip men iftihar etjekdirin diýýär. Bes öýlenmeli, pygambere iftihar getirmeden çüri, ummaty islamiýany köpeltmeden çüri öýlenmeli. Emme birniçe keşfikriler bar. Öýlensek, ingadar oglan bizden wujuda gelse, ailement bolsak, muňa nirden azuka tapmaly, nirden bulary öýermeli, çykarmaly, nirden öý salmaly, nirden muny ryzky-ruzy tehiýe etmeli? Bolar, birde bolsa bolar, ýa ynha, şu zatlary gaýgy edip, näme iş edýärler? Öýlenmegini bagly juwanlar tahyra goýýarlar. Hatda baglylar öwüne geçýärler, bir perzent, iki perzent bolsa bes käfidir diýip. Weli bular galat pikir. Köp wagtlar bir suwy teblig boldy, Öwlat kemter, zindegi behter diýip. Şu zat, şo pikir dogry şeriatyň tersi. Ol kafirleriň goýan nakşy, musurmanlaryň pikirini alamadan çüri, tedadyny kemeltmeden çüri, musurmanlary tezif etmeden çüri. Weli biz musurmanlar, eý jewanlar, biziň ol kafirler ýaly sergerdan millet däl biz. Biziň Hudaýymyz bize bir pygamber iberdi, üstümize bir kitap inderdi. biz ýolumyz röwşen. Eýni guşlugyň güni ýaly biziň ýagty ýolumyz bar. Biz şo Hudaýyň pygambaryň aýdanyny etsek, uly saadat bize şol. Onuň üçin Pygamber aleyhissalatu vesselam fermaýyş edýär, Men tereken nikaha mehafetel i'ýal feleýse minna selasen. Pygamber üç ýola tekrar edip aýtdy, Her kim aýal ogluň uşagynyň zinnegisine gaýgy edip, öýlenmäni tahyra goýsa terk etse, Şol menden däl, şol adam menden däl, şol adam menden däl diýip tekrar etdi pygamber. Ynha, aziz juwanlar, men heniz tähsilimi tamam edeýin, ýa ynha-da-kem bir imkanaty maly tehiýe edeýin, bir ruzgär bir mukdar mal jem edeýin, osam öýlenerin diýip ýörmek bir galat pikirdir. Fewri öýleniň. Şeriatyň buýrugy, pygambaryň dessury. Hatda pygambar şu hakda kän tekrar edýär. Men tereket tezewwuje mehafetel aýle feleýse minna. Her kim öýlenmäni gaýra goýsa, oňşugyny gaýgy edip, Oňmagy gaýgy edip gaýra goýsa şol bizden däl. Saňa yrsal berjek, aga sen her kim baýytjak. Allanyň özi aýdyp dur, Ýugnihumullah min fazli. Öýlensinler, şolary öýlenmek sebäpli baýydar Allah Tagala diýip. Şola baýyr, tejribetden göräň. Indi öýlenip-de oglan-uşakly bolan adamlar öýlenmedik wagtyndaky haly bilen şu wagtky halatyny derňäp görsünler, oňa ýüzbarabar artandyr. Bes Allanyň kelamyna imanymyz bar biziň indi. Baýyjak bolsaň öýleniň. Hezret Omar aýtdy, geň galýan men öýlenmeden başga ýerde baýlyk isleýänlere geň galýan diýipdir Hezret Omar. Baryp işlesem, söwda etsem, aýry mamla etsem baýaryn diýip oň yzyndan gelýärler. Baýajak bolsaň öýleniň. Öýlenmek Hudaýyň buýrugy, pygambaryň buýrugy, şeriatyň dessury. Pygamber aleyhissalatu vesselam fermaýyş edýär, Izâ tezevvecel abdu fekad istekmele nisfu'd-din, felýettekillah fin-nisfil bâki. Haýsy bir adam öýlenasa, şol dininiň ýarsyny bitirdi diýipdir. Indi galan ýarsyny gaýrat etsin diýipdir. Bes, şijire dine täsiri bar, takwalyga täsiri bar öýlenmäň. Hatda başga bir hadysda gelýär, Men tezewweje fakat ahraza şatra dini. Haýsy bir adam öýlendi, Dininiň bir gapdalyny bitirdi diýipdir. Bes, onuň üçin, aziz juwanlar, hiç wagtda tähire goýmaň. Hökmän öýleniň. Ine, öýlenmeklige sünnet diýerler. Öýlenmäni gezmege arap dilinde uzubet diýer. Uzubeti mydam kitaplar ýamanlaýar. Uzuwet manasy mujerret bolmak, öýlenmäni gezmek. Onuň üçin Pygamber aleyhissalatu vesselam fermaýyş edipdir, Şerarukum uzzabukum we erazilü mewtakum uzzabukum. Siziň iň telekäňiz müjerret gezýäniňizdir diýip. Ölüleriňiziň-de erbet ýagdaý bilen geçenleri müjerret geçenlerdir diýip. Onuň üçin biziň köne enelerimiz gahary gelip-de bir adama garganda, Aý, müjerret geçen diýendir. Aňrybaş teleke bolansoň şo. Müjerretlik gaty teleke zat. Hezreti Ibn Apbas fermaýyş edýär, Lâ yetummu nuskun nâsik hattâ yetezevvece. Bir adamynyň ybadaty hiç wagt bitewi bolmaz diýipdir, tä öýlenýänçä. Haçan öýlendi, şonda ybadaty kämilleşer diýipdir. Ýene Hezreti Ibn Apbas fermaýyş edýär, Lew lem ýebka min umri illa aşarete eýýamin. La ahbabtu en etezewweje likeý la elkallaha azben. Eger ömrümden hiç zat galmany, birje on gün galanda bolsa, onda-da men öýlenmäni gowy görýän, Hudaýyň huzuryna müjerret bolup barmaz ýaly diýipdir. Bes, aziz juwanlar, şu zatlary derk ediň. Ene-atalar höwes edýär, öýerjek ýok. Men heniz tähsilimi tamam etjek, heniz maşyn aljak, ýene bir zat, ýene bir zat diýip, bir hedefler bilen köp yza galýarlar. Ine, 40 ýaşanda, 50 ýaş oglany öýlenýärler, ondan perzent-de kän bolmaýar, bir perzent, iki perzent. Weli belagata ýetende meýläk öýlense, ine ol ogul-gyz görýär, agtyk görýär, çawluk görýär. Hatda şu wagtky adamlardan jowan wagtynda öýlenip ýuwlugyny görenler bar şu wagt. Bes bir ulukan derejedir öýlenmek diýenleri. Şeýtan waswasa salýar-da näme iş edýär? Sen heniz zindegiňi tekmil et, mugaddamat-y zindegiňi dogruly osam öýlenersiň. Weli hemmesi bu pikirler fikri şeýtanydyr. Biziň fikrimiz fikri Kurany bolmaly, fikri pygambary bolmaly, fikri şer'i bolmaly. Fikri waswasy, fikri şeýtany, fikri lagyny bolmaly däl. Öwlat kemder zindegi behter hemmesi fikri şeýtany ol agydeý kufridir ol. Muaz ibn Jebel diýen bir uly sahaba bar. Şonuň iki zenanasy barmyş. Iki zenanasy tagun keseli bilen ölýär. Özünde tagun kesel tutýar. Şo merizlikde ýatyka, şonda zewwüjuni fe inni ekrahu en elkallaha azaban. Meni öýeriň, öýeriň diýip diýýär men diýip. Men Hudaýyň huzuryna müjerret bolup barmana ýigrenýän diýip diýýär men. Görüň indi sahabalar pygamberden tälim alan adamlar. Pygamber aleyhisselam aýdýar, Şirarukum uzzabukum. Siziň iň kitelekäňiz müjerretleňiz, öýlenmedikleňizdir diýip. Ýene bir hadysynda Pygamber aleyhisselam aýdýar, Miskinun, miskinun, miskinun. Rejulun leýse lehu imratun we in kana ganiýen minel mal. Miskin diýenleri zady ýok biçäre aýdýarlar. Hiç zady ýok sompark gezip ýören bir adam halka elini serip şoňa diýýärler miskin. Biçäre, natawan. Indi pygamber üç ýola tekrar edýär miskindir, miskindir, miskindir ol bir adamyki onuň aýaly ýokdy. Gerçi öz baý-da bolsa. Ol miskindir. Bir hadysyň yzynda ýene aýdypdyr, Miskinatun, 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 imraatun leýse leha zewjun we in kânet ganiýeten minel mal. Ýagny ol bir hatyn miskindir, miskindir, miskindir. Özüniň äri ýok bolsa, gerçi o baý-da bolsa, şol hatyn miskindir. Bes onuň üçin şeriatyň buýrugy, Pygamber Aleyhisselam fermaýşy, Men kâne zâ tawlin felýetezewweç, Her kim güýji ýetse, hökman öýlensin diýip. Indi öýlenmegiň hakynda gelen bir fazyletli hadyslardan, Pygamberiň gepinden birnäçelerini Size aýdyp berjek bolýan, ine Pygamber Aleyhisselamyň sahyh hadysy şu, Şerarukum uzzabukum rek'etani min mutaahhilin haýrun min seb'ine rek'etin min gaýri mutaahhil. Ýagny iň kisiňiň telekäňiz öýlenmän gezip ýörenligiňizdir. Öýlenen adamynyň okaýan iki rekat namazy Öýlenmedik adamynyň okaýan 70 rekagadyndan-da afzaldyr diýip. Görüň indi muň derejesini. Öýlenmekde şeýle dereje ybadadyňy ösdürýän zat öýlenmek. Ýene bir hadysynda Pygamber Aleyhisselam aýdýar, Eýýuma şabbin tezewweje fi hedaseti sinnih. Ajje şeýtanu, Ýa weýluh, usime minni dinuh. Bir jewan oglan ýaş wagtynda öýlenasa, şonuň şeýtany gygyryp, içi ýanyp aýdar diýýär, Waý, meň halyma! Bu oglan dinini menden saklagady. Men dinimiň bozjakdym, dinini aljakdym, meni weýran etjekdim. Bu oglan meň elimden aldy, dinini saklagat diýip çygyrar diýýär. Onuň üçin Pygamber aleyhissalatu vesselam fermaýyş edipdir bir hadysynda, Men nekehallâh we enkehalillaah istahakka welaýetallah. Bir adam özi öýlense we başgany öýerse, Hudaýyň dostlugyna şol eýe boldy diýip. Hudaýyň dosty bolup aýlandy şol adam. Onuň üçin Allah Tebarek we Tealanyň bizi ner madda edip-de, är-hatyn edip ýaratmagynyň hikmeti, Ve lekad kerremnâ benî Âdem, Adam oglanlaryny sylagly etdik diýdi. Sylag manasy şü, bizi köpeldip-de, şonuň berekedinden bize hormat edip, ahyretde derejämizi galdyrjak. Ine Pygamber Aleyhisselam bir hadysynda aýdýar, Meşýuke ilel mesjid we insirafuki ila ahlike fil ejri sewaun. Öýüňden ugrap mesjide garşy gitseň, her adymyňa bir sogap ýazylyp, günäňden-de biri aýrylýar. Ynsanyň sagynda bir perişde bar, solunda bir perişde bar. Sagdaky perişde seň sogabyňy ýazýar, soluňdaky günäňi ýazýar. Şu ikisi-de sogap-günäň perwende bolup durýar, kyýamat gününde özüň okymalyny. Şonda Inälekem mesjide garşyny ugrady. Şo perişde sogap depderiňe bir sogap diýýär, soluňdaky günäleňde birini bozýar. Ýene bir atdyň, sogap depderiňe ýazýar, o günäleň biri bozulýar. Aýny mesjide gideňde şi hilli bolşy ýaly bir adam, Eý, maşgalamyň ýanyna baraýyn, şoň halyna habar edeýin diýip öýüne garşyny ugrasa, Şunda-da şeýle, her adymda bir sogap ýazylýar, günäsinden-de biri aýrylýar. Bes öz maşgalaňa garşyn ýörýeniň aýny metjide garşyn ýöreýeniň ýalyk deň sogaby bar. Hatda Pygamber Aleyhisselam aýdýar, Inner-rejule iza nazara ila imraatihi we nazarat ileýhi nazarallahu ileýhima nazrata rahmadin fe iza ahaza bikeffiha tesakat zunubuhuma min hilali esabigihima Bir adam baryp-da öz zenanasyna nazar etse, zenanasy-da ärine nazar etse, äri baryp-da şoň elinden tutsa, Hudaý-da şulara nazar eder, şularyň günäsi barmaklarynyň arasyndan döküler diýipdir. Äýni hazan uran agaçlaryň ýapraklary nädire dökülýär, Syrf o çybyk bolup galýa, bylyňdy günäsi şundan döküler diýip. Bes, şidere şerafat bar bolsa, aziz juwanlar, näme diýip öýlenmäni tahyra goýýaňyz? Näme bize heniz heleý gerekýä diýýäňiz? Şu zatlary imanyňyz bolsun, etigadyňyz bolsun. Wagtyky Hudaýa, pygambere ynanmasa, nauzubilla ol musulman diýip bolmaýar oňa. Şu zada ynanandan soňra-da Ine, bir ulkan dereje şu zatlar bilen ahyret öýüňizi abat ediň. Hatda Pygamber aleyhisselam, Elbes ki ymmatyna haris, köpelmegine haris, Pygamber aleyhisselam fermaýyş edýär, Inner-rejule leýujami'u ehlehu feyuktebu bi-jimagihi ejru weledin zekerin katele fi sebilillahi fektule. Bir adam öz hatyny bilen hem besler bolsa, şol besleri sebepli Hudaý Tebärek we Taala şoňa bir erkoglan ýazar diýipdir. O näjer erkoglan? Din üstünde jihad edip, öldürilip, şehit bolan oglanyň sogabyny şoňa berer diýipdir. Bir sapar ýanyna bolar o söz. Bes şeýle bolsa, jewallaryň wezipeleri fewri belagata ýetdi, öýlenmek bilen bolmaly. Indi wezifetül ewliýa. Ol serperestleriň, ulukollaryň, öý başlyklarynyň wezipesi näme? Allah tebarek we teala Kuranda aýdýar, Euzubillahi mineşşeýtanirrajim. We enkihul eýama minkum. Eý serperestler, eý atalar, kakalar, siz gyzlaryňyzy durmuşa çykaryň. Başyboşlary satyň dessuryn işi. Nikaläň olary, öýde goýmaň üstüňize abandyryp diýdigi. Bi Allanyň gepi. Pygamber aleýhissalam-da aýdýar, Iza etâkum men terdewne dînehu we amânetehu fezewwijuh illa tef'aluhu tekun fitnetun fil ardy we fesadun kebîr. Her wagt sizlerge biri gudalga gelse, şo gelen adam-da musurman bolsa, şu musurmanlygyny kabul edýäňizmi, fewri beriň diýipdir. Aý bu garypdyr, ýa bir bu eýledir, ýa beýledir. Şol yslamyny kabul etdiňiz, fewri beriň. Eger şu işi etmeseňiz, ine ol pitne bolar, uly pesada barar, gaty zyýan çekersiňiz diýip. Pygamberimiziň bize tabşyran zadyny şu. Onuň üçin Pygamber Aleyhisselam aýdýar, Birre weledek, kema enne liwalideyke aleyke hakkan, kezalike liweledike hakkun aleyke hakkun. Ogul-gyzyňa ýagşylyk et. Ogul-gyzyňda seň hakyň bolşy ýalak, olaryň-da seň gerdeniňde haky bardyr diýipdir. Haky şu, derrew gudalyga geldi-le, ber fewri. Ýa juwanyň özi tapsa, ýa ynha gyzyň özi birden-de bir juwan söýäse, tarapyň musulman özi seňki türkmenmi, fewri ber. Lejajyda salmaň, gowşuryň bir-birine. Dessur şu. Onuň üçin şu hadysyň yzynda pygamber aýdýar, Rahimallahu waliden e'ane weleduhu ala birrih. Hudaý rähm etsin ol bir ataga ogluna ýagşylyk edip-de, oglunyň halyna raýat edýär diýip. Şoňa doga edipdir. Raýat ediň. Ogullar, gyzlar özi söýýärdi. Şu tarapyňda musulman, öz türkmeniňmi? Oňa lejazet edip durmasaň, derrew gowşuryň. Ondan soňra mähir-de kän almagyny biziň kitaplarymyz söýmeýär. Pygamber aleýhissalatu wessalamyň wagtynda fewri jübütleýärlermiş. Mähir unwan edip durulmaz. Beni Feraza diýen taýfadan bir zenanany fakat bir çüwüt köwüşe jübütlediler. Mähri birje çüwüt köwüşdi. Indi Hezreti Fatyma Pygamber Aleyhisselamyň gyzy şony Hezreti Aly jübütläp alan wagtynda Alyga diýdi Pygamber Aleyhisselam, Eý Aly, Fatma bir mähir ber diýdi. Hezreti Aly aýtdy, Ma indi şeýin, ýa Resulallah meň ýanymda zat ýok. Şonda Pygamber Aleyhisselam aýtdy, Eýne dirgukel hutamiyye? Ol hutamyly geýimiň nirde? Hutamyýe diýen Arakda bir obaň ady. Şol obada bir geýim dokulýamyş, şo hutamyýäň geýiminden bir geýimi barmyş Hezreti Alyň. Pygamber egninde görüpdir, Hany häki hutamyly geýimiň ýokmy diýdi. Ol-a bar, ber şony ber. Ine, Pygamber Aleyhisselam Fatma ýalak gyzy fakat bir köne geýime jübütläpdirler. Onuň üçin Hezreti Omar bir hutbasynda jumada gygyrdy, Ela la tugalu bislaqin nisa, fe inneha lew kanat mekremeten fid-dunýa ew takwa indallah, kâne ewlâkum biha en-nebi sallallahu aleýhi we sellem. Eý, jemagat diýdi Hezreti Omar, zenanlaryň mährini beter ýokary äkitmäň, baha etmäň. Eger şu zenana kän mähir almak dünýäde bir abraý bolsady, Hudaýyň ýanynda bir sogap bolsady, şuny etjek adam biziň pygambarymyzdy diýdi. Pygamber Aleyhisselam etmedi. Onuň üçin Pygamber Aleyhisselam aýdýar, Haýrun nisa erhasuhunne muhuren. Ene hatyllaryň iň gowusy kimdir? Şo. arzanjak mähir bilen höwri işini bitirenler, bereketli hatynlar şolar bolar diýipdir. Meniň mährim falança million diýip iftihar edýän heleýlere olarda bereket bolmaz. Indi ýene bir aýady men size terjime edip berjek bolýan. Kurany Kerimiň 81-nji surasyna Sureýi Tekwir diýerler. Şo Sureýi Tekwirde şoň sekizinji aýasy şu, Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. We izel mew'udetu suilet. Mew'udelerden soralar diýipdir. Mew'ude diýeni zamany jahiliýetde o wagtyň adamlaryna bir pikir gelipdir. Ogul, erkek oglany saklamaly, gyzlary saklamaly däl. Gyzlar köpelse, bize bir garamat, bize bir kişilik getirýär. Ondan şüri, her wagt zenanlar hamyla bolan wagtynda bir çukur gazardylar, zenana bursy tutanda, şo çukuryň kenarynda goýardylar şu zenanany. Her wagt erkek oglan bolsa, ony alyp gaýdardylar. Gyz-da bolsa, höwri çukura oklaka-da dirje gömerdiler. Şu aýat şony aýdýar. Şol diri gömlen gyzlardan soralar kyýamatda diýipdir. Bi-eýi zembin kutulat, Näme günä bilen öldürildiňiz? Tagsyryňyz nämedi diýip soralar. Olary diri gömüp öldürýänlere beriljek jeza nämedigi belli däl. Pygamber aleýhissalatu wessalam şuňa derekli bir hadys aýdýar. Şuny gowja teweççi ediň. El-azlu zälikel wed'ul hafi. Sahabalaň wagtynda birniçe sahabalar maşgala ýanan wagtynda şo rehme dökmän nutfany daşa dökýärlemiş. Şol diri gömmeklige oglan diri gömmeklige wed diýýär arap dilinde. Şo sahabalar aýdypdyr siziň şu edýän işiňizde şo wed diýipdir. Olarda oglan rahme girse, Hudaý oňa jan berip-de, olar ynsan bolup ýaşajakdy-la, siz oňa gewne geçýäňiz, siziň şu edýän işiňiz aýny şo diri gömýänli bilen deňdir diýipdir. Şu wagtda birnäçe adamlar seddi rahm edýärler. Ýa jowanlar gelinleriniň rahmini bagla diýýärler bir oglan iki oglandan soňra. Şolar-da aýny şüwädiň jümlesinden bolýar. Hiç wagt etmeli iş däldir bu zatlary. Hatda Pygamber aleyhissalatu vesselam fermaş etdir, Semmu eskatakum fe innehum min efratikum. Pygamber aýtdyr, Eý ummat! Düşütleňize-de at dakyň diýipdir. Bir wagt oglan bir illet bilen düşäýýär. Sykdy jenin bolaýýar. Şonda şol jenini zübaladany oklap goýberýändirler. Etmeli-dä. Şony getirip parça dolap, gabrystanda gowja ömür şoňa at-da dakmaly. Şoňa at dakyň, şolar siziň göçatlyňyzdyr diýipdir. Göçatly manasy gadymdan biziň türkmenimiz otakdak göçýär-de, gyş bir ýerde ýaşaýar, ýaz birde ýaşaýar. Şonda göçi ýüklänlerinde ewinden bir adam gidýär, nire gowrak, haýsy ýer sonarrak diýip, ewinçä ýurt çalýar. Ozam gelip nä palan ýeri gördüm, şo tasy gawy, suwy oty gawy şo tasynyň diýip, ozam göçi şoňa äkidýär. Siziň şo düşütleňiz-de behiştde size jaý teýýarlaýan göç atlyňyzdyr diýipdir. Onuň üçin şo düşütleňize at dakyň. Ýene bir hadysynda Pygamber aleyhisselam aýdýar, Semmu es-sikta yusakkilallahu bihi mizanakum fe innehu ýa'ti ýewmel kyýama ýakul Eý Rabbi ela'uni felem ýusemmuni Sahyh hadysynda Pygamber aleyhisselam aýdýar, Şol düşütler at dakylmany, şoňa at dakyň, şo kyýamatda siziň mizanyňyz, tereziňizi, sogabyňyz agraldar diýipdir. Kyýamatda sogabyň günäň çekiljek, günäň heýwere kän bolup-da, sogabyň azajyk bolasa, şo düşütleri goýjaklar. Tereziň bir gapdalyna, Ine, sogabyň kän agyr bolaka-da, o günäň ýeňil bolup, seni behişde äkitjek. Eger at dakylmasa, olar Hudaýa şikaýat etjekler, Eý, bar Hudaýa, şu ene-atam meni zaýyk etdi, maňa at dakmady. Bu ummat hemmesi at bilen çagyryljak-da, Palanyň ogly falany, gel, mizanyň başyna, palanyň gyzy falanet, gel! Ol düşütler-de atlar bilen çagyryljak. Emma at dakylmasa, şo düşütler Hudaýa şikaýat etjekler ene-atany. Şular bize at dakmady diýip. Ine, şu zatlardan belli bolýar, hiç wagtda sekde-jenin etmek dogry däl, Hudaýyň özi gaçyrsa-da şoňa at dakmaly. Biziň fyklarymyzda bar, Imre'etun alejet fi iskati weledeha la te'sim, ma lem yestebin şey'ün min halki. Ine bir zenana bir illet jähetli, bir uzr-u muwejjeh jähetli garnyndaky hamly aýyrmaly bolsa, şol günäkärligi ýok, madamiki şol oglan surat beklemedik bolsa. 40 günde şo oglan surat bekleýär. Şoňa el, ýa aýak, ýa dyrnak, ýa barmak bir zat bekledimi, indi ony düşürmek dogry däl. Onuň üçin Pygamber aleyhissalatu vesselam fermaýyş edýär, Iza merre bin nutfeti sintani we erbaune leýle, ba'asallahu ileýha meleken fehalakaha we sawwaraha we şakka sem'aha we basaraha. Her wagt bir nutfe girip-de rahme girenden soňra 42 gije şondan geçse, Hudaý Teala şoňa bir perişde iberýär. Şony aýny adam suratynda iskeletini şo perişde şo zada çekýär. Şoňa surat çekýär. Ine, gözüniň jaýyny, gulagynyň jaýyny oýup-da, eý, aýny adam iskeletini edip, şonuň suratyny bejerýär. Şundan soňra oglany düşürmek dogry däl. O baglylar jan girmäkä düşürse bolýar diýen kitaplarymyzda bar. Ol bir uzr-y müwejjeh, o-da näme? Bir fesatda oturyp, kafiriň içinde, indi men ölasam, bu-da bir kafiriň birini artdyrmak bolar. Bi oglan, bi görelde ony heläk etjek, biz zaýyg bolar diýenligi sebäpli jan girmäkä düşüramaly diýýänleri kitaplaň şol. Mümkindir bagzy molla aýtsyn we jan girmäkä düşürmek dogry diýer ahy. Oň uzruşy fesady zamandan jähetli. Emma bu wagt elhamdüllahi wel minne. Hüjrelerimiz ahullamyz gujagyny açyp dur. Geliň okudaýyn diýip. Gyzlaryňyzda bolsa oglanlaryňyzda okudýa. Bi döwletimiz islam perçemini galdyryp dur. Bes bu wagtlarda bi hiç weç öňüne geçmek dogry däl. Pesady zamandan gorkýan jähetli bolaýýar diýer ýalak däl. Pygamber aleyhissalatu vesselam fermaýyş edýär, Tenakahu tenaselu ubahi bikum el umeme ýewmel kyýama. Siz öýleniň, nikäleniň, men ummatlara siz bilen pahyrlanjakdyryn, geçen ummatlaryň ýanynda diýýär. Bes Pygamber aleyhissalamyň Ummatyny köpeltmeli, Pygamber aleyhissalama iftihar bermeli we özümiz-de köp peýdalanmaly. Ine, oglan köpelse oglanyň näme peýdasy bar, indi şony size düşündirip bereýin. Ine, Pygamber aleyhissalatu vesselam sahyh hadysynda fermaýyş edýär. Iza matel insanu inkataga amaluh illa min selasin sadakatyn jariýeh ew ilmun ýuntefa'u bih ew weledin salyhyn ýed'u leh. Her wagt ynsan öldi, hemmejik amal kesildi. Ynsan ölmäkä Dili bilen gazantdygy tesbih aýdyp, Alla diýip zikr edip, eli bilen gazantdygy haýry-yhsan berip, aýagy bilen gazantdygy ugtak haýra mesjide adym adyp, maly bilen gazantdygy şeýle haýrat-yhsan edip, gerçe günä gazanýa, sogaby-da gazantdy. Wagtyky indi öladi. Jan dodakdan çykdy, näme malyň bolsa, weresä muntagyl boldy. Bir ryýalyň mende seň ýok. O mal näme harç bolsa, o weresäň depderine ýazylýar. Bes ölen adama biçäre diýilýär, şondan şo zady ýok, gazanjy ýok, dili ýok keplemäne, puly ýok öýülmäne, arz-eýlän bedeni ýok ybadada. Hemmejik amal kesildi. Emme üç amal kesilmez diýipdir. Biri şi sag wagtynda şol puly bilen mesjit saldyran bolsa, hüjre saldyran bolsa, kitap wakf eden bolsa, ýa haýry-yhsanlar edip, şoň eden hasanaty tä aradan gidýänçä şonda menfaat alnan zatlar barar durur ölen adama. Biraşy sadaka jari diýip at berýärler oňa. Ikilenjisi, ölmäkä ylm okypdyr. Şol okaýan ylmyny halka ýaýradypdyr. Kitap ýazypdyr, şägirt çykarypdyr, teblig edipdir, din öwredipdir. Bir ölüp gitse-de, şondan peýdalanan adamlar ybadat edip dur, bulaňky kemeljek-dä. Şo mukdar şol Ylym öwreden adama barjak durjak. Indi üçülenjisi, bir adam ölüpdir. Hiç zady ýok. Meger yzynda bir salyh welet galypdyr. Ene-ataň hakyna sadaka berip dur. Ene-atasyndan şur doga edip dur. Ene-atasyny nälekem ýa ylym okyp okudyp dur. Ýa alym bolup galypdyr. Şol weletde näme gazanç, sewap Hudaý şoňa beren bolsa, şo mukdar ene-atasyna berip durjak. Olam, yzymyzda bakyýaty salyhat galsyn diýsek näme iş etmeli? Ahyretde oljamyz köpelsin diýsek näme iş etmeli? Öwlat köpeltmeli. Ölemizden soňra-da akar aryk yzymyzdan baryp durar ýaly. Hezreti Omar razyýallahu anh fermaýyş edýär, Ma etezewweju illa li ejlil weled. Men öýlenýänim şehwetden şür-dä, şu ogul-gyz köpeltjek bolup öýlenýän. Näme sebäpli? Yzyndan gazanç gerek-dä. Hatda Pygamber aleyhisselam aýdýar, bir adamynyň çagajyk wagtynda oglany ölüp giden bolsa, şol oglanjyk-da ene-atany süýräp jennete eltip äkider diýip. Pygamber aleyhisselam aýdýar, Innel mewlude yukal lehu udhulil jenneh. Şo oglanjyklara jennete giriň diýiljek. Ýaş wagtynda ölen oglan. Olar baryp jennetiň gapysynda durar diýipdir. Şonda oglan jennete giriň diýende heý bir gahar bilen narahat bolup duran ýagdaýda görjekle. Men jennete girjek däl diýip aýdar diýýär ol oglan. Meger meň öz ene-atam men bilen bolmasa men jennete girjek däl diýip aýdýan. Ozam, aýdyljak Hudaý Tagalaň tarapyndan, bir ene-atasyny-da şu oglan bilen jennete äkiliň diýjek. Hatda bagzy hadysda gelipdir, Tamam dünýäniň owalyndan ahyryna çenli ýaşlykda ölenji oglanjyklar hemmesini üýşürler kyýamat gün. Hemmejik adam hesap-kitaba meşgul. Weli olary üýşürilejek jennetiň gapysyna. Perişdelere Hudaý emr etjek, Izhebu bihaulai ilel jennet. Oglanlaryň hemmesini jennete salyň diýip buýruk boljak. Şonda olara aýtjak perişdeler, Ne beýle hoş geldiňiz, eý, musulmanyň çagajyklary! Hesap-kitap size ýok, giriň indi jennete diýlende, olar aýtjak, Hany biziň ene-atalarymyz nirde? Şonda perişdeler aýtjak, Eneleriňiz, atalaryňyz siz ýalak däl agy. Olar günäkär boldular, olar hesaba çekilýär. A olar günä etdiler, olardan soralýar, olaryň nälekem mujazaty bar, o siz ýalak giramaly däl diýende, şonda dünýäň awwalyndan ahyryna çenli gelişen oglanjyklaryň hemmesi birden gygyrarlar. Heý ora gat sesi gaty boljak. Şonda Allah tebarek we taala baýynky özi bilip dur. Bi ses näme diýjek. Bi galmagal näme. Şonda perişdeler aýtjak ýa Rabbi Hudaý bi musulmanlaryň çagalary biz ene atamyz bolmasa jennet gerek gel diýip aglaşýarlar diýjek. Şonda Allah tebarek we taala Tahallau el jemga fehuzu beýdi abaihim feadhulu el jennete. Ýoluny boşadyň olaň ene-atalarynyň ellerini täbil ene-atalary bilen girsinler jennete diýjek. Ine, biz öwlat köpeldebilsek, şol öwlat ýaşaman ýaşlykda öläse-de şu derejeler bize bar. Hatda Pygamber Aleyhisselam bir hadysynda aýdýar, Bir adam iki oglany ölse ýaşlygynda, ol oda bir gala saldy daşyna diýipdir. Ot ol adama degmeýär diýipdir. Ýene bir hadysynda Pygamber Aleyhisselam aýdýar, Bir adamyň üç oglany ýaş wagtynda ölase, Hudaý öz fazly-keremi bilen şolary jennete salar diýipdir. Şonda aýdypdyrlar, Ýa Resulallah, we isnan, iki oglan ölase näme? Pygamber aýdy, we isnan, iki oglan ölse-de jennete girer. Hezreti Ymam Gazaly fermaýyş edipdir, Her wagt öwladyňyz bolanda, erkek oglan bolanda begenip, gyz oglan bolanda gynanmaň. Bilýän dälsiňiz haýsyndan bähbit bardygyny diýip. Köp wagtlarda, mahsusan jahylyýeti ýakyn wagtlarynda erkek oglana ähmiýet berip, gyzda gam bolýarlarmyş gyz bolanda. Birniçe ýerlerde şu wagtda şu eser bar. Şol gowy zat däl. Şol Pygamber Aleyhisselam aýdypdyr, Bir adamynyň bir gyzy bolup-da, şo gyzy edepläp saklap-da eklese, Hudaý Tebarek we Teala şol adamyny jähennemden sagyndan solundan gabalyp duran jähennemi bardy. Şol sag-solunda gabalyp duran jähennemni öwürdi jennete, jennetde sag-sola eýe boldy diýipdir. Jennete tebdil boldy oň şo ýagdaýy. Bir adamyň iki gyzy bar bolsa, şo iki gyzy gowulyk bilen saklap ekläp-de terbiýet berse, şo iki gyz şol adamyny jennete salar diýip. Bes, gyz diýip-de narahat bolmaly däl. Ogly-da bereketdir, gyzy-da bereketdir. Hudaý nämäni berse, saňa bereket. Onuň üçin Pygamber Aleyhissalatu vesselam fermaýyş edýär, Men kânet lehu ibnetan ew uhtan fe ahsene ileyhime mâ sahibetâh kuntu ene ve hu fil cennet kehateýni. Haýsy bir adamynyň iki gyzy bolup şu iki gyzy saklasa gowja edip, ýa iki aýally gonup bolup şony gowja edip-de saklasa, şol adam bilen men şuny ýalakdyryn diýip, iki barmagyny birikdirip, ýagny jennetde men şuny ýalak ýanymdan aýyrman, men bilen bile bolar diýdigi. Ine, Pygamber Aleyhisselamyň tabşyrygy şu. Ýene bir hadysynda Pygamber Aleyhisselam aýdýar, bir adam bazara çykyp gitse, bazardan bir matalary alyp-da, getirip-de şony berende deslap gyzlaryna berse, ondan soňra erkek oglanlaryna berse, Hudaý bir nazar eder şol adama, gaýdyp-da maňa şoňa azap bermez diýip. Kän şu hakda gepleýär pygamber, Haýsy bir adamda üç gyz bolup ýa üç aýal dogan bolup-da, şony saklap, şoň ne kynçylygyna jydap-da, şony terbiýe berse, Hudaýyň fazly-keremi bilen şol adam jennete girýär diýipdir. Ozam bir adam aýdypdyr, Iki bolasa nä? Iki-de bolsa girer. Bir bolasa näme diýende, bir-de bolsa girer. Şu hilli Pygamber aleyhissalatu vesselam şeýle ähmiýet beripdir. Onuň üçin Hudaý tebarek we taala gowy beren adamyna gowy zadyny berer. Pygamber aleyhissalamyň oglanlary ýaş wagtynda öldi üç oglany. Emma gyzlary baky goýdy, kebiri wagtynda galdy. Eger gyz erbet zat bolsa, pygambere gyz bermez ahy Allah Taala. Hasyly kelam zürýat köpeltmeli, zürýat köpeltmeli. Ol ýaş wagtynda öldi gitdi diýip, a ony ýok hasap etmeli däl. Şolar-da Pygamber Aleyhissalatu vesselam fermaýyş edýär, Zerarül muslimin ýewmel kyýama şafygyne we muşeffygyn. Musurmanlaryň çagajyklary, ýaş wagtynda ölenleri kyýamat gününde şefaat etjekdir we şefaatlarda kabul edilinjekdir diýýär. Ol Hudaýa dileg salarlar, Hudaý olaryň dilegini asla ret etmez, berer. Gerçi ene-atalar günäkär-de bolsa. Eger ýaş wagtynda ölmän ol oglan ulalyp-da. Ony bir alym edasaň, onda seň bagtyň geldi. Ol alyma aýtjakla, kyýamat gününde, Näçe şägirdiň bar bolsa, näçe adama bir bismillah öwredende bolsaň, al özüň bilen tirketde, aw jennete äkit diýiljek. Bes sen terbiýet beripde oglanlaňyzy ahun molla etseňiz, şi derejäňiz bar. Onuň üçin öwladyňyzy getiriň howza. Siz alym edip perzendiňizi ýasap bilseňiz, ol akar aryk bolup durjak. O tamam halklary diläp boljak kyýamat gününde. Kyýamat gününde Hudaýa ybadat edip takwa bolan abydy-da getiriler, alymy-da getiriler. Ol abyda diýiljek, gir sen, sen mätäç behişde gir diýiljek. Indi alym girmeli bol ýok, sen dur. Sen halklara şefaat et. Garyndaşyňdan, ýakynyňdan, dost-ýaryňdan kimi isleseň, çok günäkär bolanlardan yzyňa düşür-de alyp git diýjek. Alymyň şijre derejesi bar. Hasyly kelam, size indi aýtjak zadym şu ki, şu üýşmeleň şu mynasybat bilen şu bendeýi Hudanyň sekiz perzendi bolanlygy sebäpli, bir jewany-mert doganymyz şuňa bir öý salyp berip, şu minbab teşwik hemme türkmenleriň sanyny köpeltmeden çüri, Muhammet aleýhissalama iftihar bermeden çüri, perzent köpeltmeden çüri teşwigan şeýle bir jaý salyp berjek we indi-de her kimiň sekiz perzendi bar bolsa, şoňa indi häleke mugtymetjany şular ýalak jaý salyp berjek diýip, unwan edip, iblag edip, hemme ýere elam edip dur. Onuň üçin ýerli-ýerden şu zady teblig ediň, teşwik ediň we hem-de biziň ahyret derejämiz, ne bir dünýe peýdamyz. Pygamber aleýhissalatu wessalam aýdýar, Oglanyň ysy jennetiň ysydyr diýipdir. Onuň üçin Pygamber aleýhissalam bir hadysynda aýdýar, Siz kän öwlat dörediň özüňizden, şu öwlatlaryňyzy ogşaň diýipdir. Gujagalla ogşaň, her ogşamagyňyza ahyretde bir dereje berilýändir. Mundan aňyrda bir nygmat bolarmy adama? Her kimiň öwlady bar, öýünde jennetiň ysy bar. Onuň üçin Pygamber Aleyhisselam aýdýar, Men kâne lehu sabiyyun felyetesabe lehu. Haýsy bir adamynyň öýünde çaga oglanjygy bar bolsa, şol adamda bi-aýni şo oglanjyk ýalak şo bilen şeýle reftar etsin. Şo bilen oýnaşsyn, şo bilen gülüşsin, şo bilen meşgul bolsun, şony hoş etsin, täki ahyretde şo derekli seň üçin kän paý, kän dereje beriljek. Onuň üçin aziz jowallar, ynha tewsiýämiz şu, imkanatyňyz bar, basym öýleniň, Pygamber Aleyhisselamyň ummatyny köpeldiň, özüňize iffat getiriň, ondan soňra şeýle bir sogaplar, derejeler, ahyret azukaňyzy tehiýe ediň. Allah tebarek we taala bize size barymyzy towfygy hidaýet beripde bazymyzy Allah taalanyň gepinden Pygamber Aleyhisselamyň hadysyndan şu pentlerden netije alypda öwlat köpelmeklige ileri duran şu hakda pişgadam bolan efratlardan aýlandyrsyn. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh we ahyry dagwana enelhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena hab lena min ezwajina we zurriýatina gurrata agýunin wej'alna lil muttakine imama. Rabbena hab lena min ledunke zurriýeten taýýibe inneke semi'ud dua. Rabbena hab lena min ledunke rahmeten we hayyi' lena min emrina reşeda. Rabbena atina fid dunýa hasene we fil ahireti hasene we qina azaben nar we ahşurna ma'al ebrar. Ýa Aziz ýa Gaffar ýa Kerim ýa Settar bi rahmetike ýa Erhamer Rahimin.